Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Merkezi Aziýanyň we Hytaýyň bilim ministrleriniň ilkinji duşuşy. Türkmen wekiliýeti Samarkandda saparda boldy. Ewraziýa Ulug Geçelgesi 6 ýurdun wekilleri Tehranda duşdular. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Saudy Arabistany $600 milyar dollarlyk şertnama baglaşdy. Hytaý Halk Respublikasynyň Sinsiýan Uýgur Awtonom Etrawynyň Urumçy şäherine Hytaý Merkezi Aziýa bilim ministrleriniň birinji duşuşy geçirildi. Oňa Türkmenistanyň bilim ministri Jumamurat Gurangeldiýew gatnaşdy. Bu duşuşyk ilmi barlaglar ýokary bilim we beýleki bilim ulgamyna hyzmatdaşlygy hasa potorandyrmagy gönükdirlendir. Duşuşykda çykyş eden Hytaýyň bilim ministri Huay Sizin-pen öz ýurdunyň Merkezi Aziýa döwletleri bilen bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk etmäge uly gyzyklanma bildirýändigini bellädi. Olu soňky 2 ýylyň dowamynda bu gurda ören netijeli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulandygyny aýtdy. Hytaý Merkezi Aziýa görnüşinde bilim ulgamyna hyzmatdaşlygy hasa potorlandyrmak üçin täze bilelikdäki meýdançalary döretmek zerurdygy belenildi. Hususan ýokary bilim ulgamyna bilelikde hunärmenler taýýarlamak, bilelikde serişdelerden peýdalanmak bilen sany bilim ulgamyny ösürmek ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygy ösürmek ugurlaryna seredildi. Duşuň jemleri boýunça urumçy beýannamasy kabul edildi. Şeýlekem duşuň çäklerine bilim edaralarynyň arasynda bir neçe ehtinamalary we şertnamalary gol çekmek dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komissiyanyň başlygy Derýagel Orazowyň ýoldaşlygynda wekiliýet Özbekistanyň taryhy Samarkand şäherine saparda boldy. Saparyň maksady iki doganlyk döwletleriň arasynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmäge gönükdirlendir. Mehmanlar Özbekistanyň ilkinji prezidenti Islom Karimowyň mawzeleýine baryp gördüler. Soňra Samarkandyň häkimliginiň binasynda Samarkand oblastynyň häkiminiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Adiz Babaýew bilen duşuk geçirildi. Duşukda geljegi uly ugurlarda hyzmatdaşlyk etmek babatda pikir alşyldy. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň goloýda Samarkand şäherine amal aşyran saparyna şäherde döredilen döwrüwa binagarlyk we syýahatçylyk tassamalaryna aýratyn öňse çekdi. Biziň saparymyzyň esasy maksady değişli ugurlarda tejribeler öwrenmekden ibaretdir. Şäheriň ajaýyp binagarlygy hem de tebigat bilen tanışlykdan soňra soňky ýyllarda amal aşyrylan çoňur özgertmeleriň saýasynda şäheriň düýbünden özgörendiginiň şaýady bolduk. Türkmenistanyň akylly şäher konsepsiyasy esasynda kurulan Arkadaş şäheriniň işçe ösdirilýär. Gadymy Samarkand şäheriniň gazanan öňde warjy tejribesini ornaşdyrmak ören peýdaly bolar diýip Derýagel Orazow bellidi. Samarkand oblastynyň häkiminiň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Adiz Babaýew şäher gurulşyk we gurulşyk senagaty babatda amal aşyrylýan giňgelimli ýere tassamalary barada gurrun berdi. Şeýlekem Türkmen wekiliýeti baky şäher toplumyna hem baryp gördi. Özbekistanyň, Hytaýyň, Gazagystanyň, Türkmenistanyň, Eýranyň we Türkiýanyň demir ýol puwdagynyň wekilleri Tehranda duşup, Ewraziýa Ulug Geçelgesiniň ösüşi barada pikir alşdylar. Söhbetdeşlikde Hytaý, Gazagistan, Özbegistan, Türkmenistan, Eýran, Türkiýe, Ýewropa urugy boýunça täsirli we ýygyderli Ulug Geçelgesini döretmek meselesini aýratyn inserli. Bu hyzmatdaşlyk diňe bir segitary gatnaşaklary berkitmek bilen çäklenmän global üçünçülük zinjirini hem ösdirer. Şeýlelik bilen şu ýylyň ýanwar-aprel aýlarynda Gazagystanyň çäginden geçen Hytaý Eýran ýolu boýunça konteyner daşaman ösüşi 2,16 hisse ýokarlandy. Duşuň ahyrynda taraplar bu ugurda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek, logistika amallaryny utgaşdyrmak we halkara bazarlaryna çykmagy üçin etmek üçin sewit geçelgeleri ösürmek boýunça bilelikdäki tagyllalar güýçlendirmek barada lalaşdylar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump özüniň ilkinji daşar ýurt saparyna amal aşyrdy. Şunuň bilen baglykda ýakyn günnäger ýurtlaryna saparda bolan Donald Trump ilkinji bolup Saudy Arabistanyna ýokary derejede gepleşikler geçirdi. Trumpyň Riyada amal aşyran saparynyň çäklerine umum bahas $600 milyar gowrak bolan şertnamalara gol çekildi. Bu iki ýurduň taryhyna iň iri ykdysady lalaşyklary bukjasy bolup durýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidentiniň medpuat gullugynyň habar bermegine görä resmi namalary toplumuna gol çekmek dawarasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trumpyň şeýlekem Saudy Arabistanyň miras düşer şahzadasy premier ministri Muhammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saudyň gatnaşmagynda geçirildi. Lalaşyklaryň çäklerine Saud kompaniýasy Datavolt Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna maglumat merkezleriniň we energetika infrastrukturasynyň gurulşygyna $20 milyar töwereg maýy goýar.
Amerikanyň GE Vernova korporasiýasy Saudy Arabistanına $14 milyar gaz turbinalaryny we energetik enjamlaryny ýetirer. Boeing bolsa Saudy Arabistan kompaniýasy Avilis kompaniýasy bilen $4,8 milyar Boeing 737-8 ýolagçy uçurlarynyň üçünçüligi boýunça şertnama baglaşdy. Saglyk goraş ulgamlar taslamalar aýratyn belenilýär. Şol sany Michigan ştatynda täze ýokary tehnologiýaly lukmançylyk ergenleri öňürgen zawodyň gurulşy hem gözüňe tutilýär. Onun umum bahasy $5,8 milyar barabar. Aktamda bilinip geçilşi ýaly bir şertnamalar iki ýurdun gatnaşyklaryna täze altyn eýýamynyň binýadyny düzýäwi Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hem Saudy Arabistanyna iş ornunyň döredilmegine hem ykdysady ösüşe goşunt goşar. Ine mehribanmış doktor, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuň kysanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň ilk sanyna görüşýänçek hoşta bolun.